Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Assalamu alaikum sapara kemine aydın enene size de salam. Hayırlılar, selamun aleyküm. Yiğitler size de salam. Buyur Halmurat. Aleyküm selam yaşlılar, vatandaşlar salam. Salamu aleyküm ildeşler, yaşlılar, aydın. Vatandaşlar bugünkü söhbetleşimiz başta beyleki bir temadan başlamalıdır. Ya şonu başlamalıdır da yani ne şol Süleyman Nerese bilen bağlanışık bir mesele şu yana da yüze çıktı. En atasının çıkışları geldi. Neresen yine bolup yatışını gördünüz. Onu kayıtılap oturmayın. O derdinizi ağırtmak için çıkış edemiz. Hatta şu çözgüdün tapmak için şu ülkün näme bolup geçiyor Türkmenistan. Olar näme boldu? Şu näme bolup geçiyor? Erti nahir bolacak halkın durmuşu. Yine şu zatlar barada özara söhbetleşlik etmekçi bolduk. Yine Gynançly ýer şu meseleni gön efire çykaryp bolanakda ýa-da mursat berilenak ýogsa halk bilen görüştäýdi sorag jogap terzar barjakdykda şuňky mesele bardy. Ýöne nähilem bolsa watandaşlar başlan şu terzde şuň geçirip boljak gal ýöne biz öz pikirimizi aýtmakçy. Öz garaýşymyzy aýtmakçy, tezem hana öz garaýşyňyzy şu taýda aşagyna ýazarsyň diýe başgaça beýan edersiň, öz pikirimizi aýtmak hökmen zerur diýip hasap edýär. Bir adam da her birinin sebäp ýagdaý şuňa gelip şu derece şu ýagdaýa geldi. Mundan agyr, mundan paçygaly wakany näde düşünürip biljek, näde çydap gelip biljek. Aýdara söz galmady. Şonuň üçin şuňky gepleşigimizde biziň etjek bolýan zadyň ilkinji nowbatda Süleyman Neresäniň ýygyna galan kakasyna, ejesine, doğan arınlaşına, obasyna, özümüzün adımızdan, bütün şol bizim saytımıza gatnaşýan vatandaşlarymyzyň adından öz gynancı, çoňur gynancymyz bildirýär. Şonu ýerden bäri olar çadım belki 100 bilemä. Jaň edip her kişiň gözi ýaşly öz şu gynancyny bildirýärler. Süleyman Nerese barady. Yazarlarım var, can edellerim gatyken, hana video roliklerini koyup durur, öz gynanjyny aýdyp, ýene de geler bilip otyň bütün halkyň agyrsy, bütün Türkmen halkynyň tragediýasy, bu maşgalar kadar bize hemmemize degişleşýär. Indi mundan aňyrda biz näme etmeli? Näde çekip çydamaly? Näme üçin bu hökümetiň bu wagşylygyny görüp indi dymy oturmaly? Onu çıkışımda getirip berdim. Misal hökümine milletine şu bolan wakada ýa birincisi däl Süleyman Neresäň başyna düşen elhençiýat. Ya bu maşgalar baş. Bu Türkmeniň başyna 29 ýyllar bulutlap dur. Ýöne şuna çelli bolan zatlar halk üns bermedi ýa gapdalynyň geçdi ýa maňa degişli däldi. Ýa men başyma men maşgalama gelmezdi. Ýöne bu gelekli çemşe aýlanıp duran eken çarhypelek innem gelip dur. Bu ağın hökümet mün öňüne çykan halk bolmandyň, hiç kim muňa sen edemne ýok diýmänsen, mün toguny tok diýilmänsen, ine doňuz depe çykar diýileni bol. Netijesini görüp otyrys. Gatykän bu hökümetiň eden jenaýaty. Ol men diňe masal hökmüni bizmeýän ýogurun ýüzlerçe begona adamyň ölümini getirdim. O taýda da orlarça çağa wepat boldy. Soňra hana on näsinji ýyla mardy, öňüne durmaly çağlar barýaka ine bilen eden jenaýaty bar, bastyryp öldürdiler 30 bolan çağany. Muňa hiç kim sorady. Her gün ýaly her aýda her gün bolmasa her aýda harby gullukda 18 ýaşly eskerler ölüp ýaty. Muňa jogap kim bermeli? Türmelerine millet kırılıp ýaty. Koronavirusdan ölüp ýaty. Hökümet hiç daha jogap berenler. Bizde hökümet yok, döwlet yok. Şu ýagdaýda biz näme etmeli watandaşlar? Inni mundan beter çekip çydara yer ýa ýol galym ýa ýokmy şu soragy şu jogap aktarmakçy. Ne de ýoldaşlarymyň bir böreji bilen ştaýda otyp galanlaryň diňläp otyp. Ştaýda halas ediş komitetiň agzalaryň bar, beýlekilerim bar. Olar daşyndan gatnaşyp otyp, şu kan üýşüp oturmaly, bir şuň ýaly bir gynançly meselede diýip şoň üçin
4-5 adam olup çıkış edelliydi. Şoň üçin ýaşlar ilkisinden başlaly saparagy sen soňra jemleýiji öz pikirini aýdarsyn, arasyny bilim gelip goşulşar. Indi şu ýanky derneğiň ýolbaşçylary hökmünde de halas ediş komitetining aktivistler hökmünde de ýolbaşçylary hökmünde de guruçy mejlis konstitusiýon komitete girýän wekiller hökmünde de aýdyn halka öz pikirini nädilmeli, nähil edilse gowurjak. Ýaşlar belki biz sapara kimi 20-nji asyryň adamsy o çala bir zat bolsa onuň gatrak gidýär ýa paýşrak söz aýtmagymyz mümkin. Dilimiz giýjapdyr elbetde. Ýöne näilem bolsa bizden parasatlyrak bu meselede ýaş nesil öz pikirini aýdyn halka. Gaýrat edin. Vatandaşlar yine bir gezek salam. O kemine Yok, başla. Aydın sen buyur, sen buyur. Benim şu birinci bilen şu Süleymancıyımızın maşgalasına baş sağlığını dilemek bilen başlayayım. Indi berde bir halkımızın amnemesine düşen şu mesele bağlı bizim boynumuza düşen bir cevapkerçilik vardı. Indi olan men pikir edýän bir özümüzün yankı bir dep desturumuz boýunça, dinimiz boýunça şuna bir güýjümüzün ýetenden ýanky sadaka vermek, bolmasa palaw işirýän, ýanky goňsulyň bilen näme edip şu zatlary ýerine ýetirsek, iň soňunda da şo bir Süleymancıyımızı ýatlap bir töwür galdyrmak bizim borcumuz muka diýip pikir edýän men. O birinji edilmeli işleriň biri. Ondan soň berde biz nämeni görýäs, ine hökümet diýäňiz de halmyra da şu taýda hökümet ýok, döwlet ýok, hiç zat bir guruluş ýok şu taýda hiç hili. Sebäbi men şu ýanky gelen videolary da seretýän, görýän zadym indi beýnansak da şu zady görýän ine bir hayvanlar hakynda ýanky kinolar çekilýär, şu taýda bir keýin nämesini çağasyny diýen şu ýolbarsy möjek ýen wagty gapdalda seredip durýar da hiç zat edip bilmeýär. O näme üçin sebäbi olaň döwleti ýok, o taýda sistema ýok, hayvan olan üçin şoň ýaly. Ýöne bizde de ine Süleymanyň şu ejesi kakasyna hiç zat edip bilmän durda we her birimiz hem şoň ýaly bizim maşgalamyza bir zat edilen wagty biz hiç zat etmeýäs, ýöne seredip durmaly bolýar. Edil şu hayvan ýaly edillerde Türkmen jemgyýetine. O güýjümiz ýok. Ine şolam döwletiň hem ýokdugyny görkezýär. Näme üçin berde prokuratura işlenok? Näme üçin milli howpsuzlyk diýip bir zat bar da? Şo näme üçin işlenok? Polisiýasy bar, näme üçin işlenok? Yani o zat işlen o diňe ady bar. Etýän işi näme? İş ýok, iş eden bolar. Öz işlerini eden o. Ýok. Hiç Ejlis var, ýaşullar tabiýeti var, bada bar, hemme zat bar bu döwlet. Bir topar guramasy var. Ýöne islendik bir edilen işde, islendik bir zatda tapawut ýok. Näme bolsa bolaýsyn, şoň jogapkary bolmalydyr. Näme üçin biz Türkmenistanda şu gün şu zaty sorap bilemiz o. Daşar döwletlere seretýände sil ýagýa, ýagyş ýagýa bir maşin ziýan görýän bolsa maşin ol, demir ziýan görýär, şoň jogapkaryny gözläp tapýarlar. Sebäbi döwlet guruluşy diýende ine şoň ýaly bir zat döwlet guruluşy. Tapawut ýok. Tebii hadisa bolsa da şoň jogapkaryny tapyp bolýar. Sistema bolan wagty. Berde adamyň eli bilen bir zat edilýär, ýöne şoň izinde gözleýäni ýok. Indi munam elbette taparlar. Olam biz bar diýen ýaly bolup bir iş edip görkezjek bolýarlar. Belki bir güne adamlar hem basarlar şoň üstünde. Ine şular etdi diýen olup. O näçe ýyldan beri dowam edip gelýän zat. Mundan soňra şu zatlar dowam etjekdir şu taýda. Sebäbi jogapkärçiligiň ýok ýerinde islen zadyny etýärler-de. Ýanky Varvarski durmuş da o taýda. O birini göz üçin näme etdi? Halkam inanarmy diýip. Ýöne mundan soň men pikir edemok, halk olan etjek işine inanarmy? Inanmaýar. Sen prokuraturaň ýok ýerinde, ýanky derine işini edip bilýän şu taýda adam ýok ýerinde hiç geli näme edip bilmeýän sen şonu. Derine bilmeýän, tapyp bilmeýän şu eden adamy. Şu gün eger edip bilýän bolsalar da näme üçin şu zadyny açyk suud edip bilýärlermi şunu? Şu taýda prokuroru bilen, ýanky adwokatlary bilen ýa-da şu günäkär diýip tapan adamy tutup getiren adamyny şu taýda açyk suud edip şonam kamera çekip goýup bilýärmi şunu? Ine internetde bolsun ýa-da watan habarlarynda görkezip bilerlermi şunu? Diktirsiz o diktirin aýdan zady däl. O taýda hakyky şu suudu görkezip bilýärlermi? Edip bilmeýär.
Şonu etçek näme yok, gurama yok şu Türkmenistan'ın içinde. O yalandan göz boyama için ederler bir zatlar. Onam hiç yerde görkezme, görkezen wagty maskara bolýarlar da. Şo gurama yok, şo guruluş yok, hiç hili. Şonu edip biler ýaly. Bolmasa bärde suwdy näme, ýapyk suwda derýaly o näme, baýenli işme. Sen bir çağanı öldürersin, on suwduny soň ýapyk etmeli, içme görkezmeli de, nirde bar oň ýaly zat. Ya şoňa gatnaşjak adam gatnaşyp bilmeýän zat barmy? Yine käbir adamlaram nämeni gurrun edýärler de gaharyň getirip Türkmenistanda näme hak hukuk barmyş, kanun var, ýöne adamlar bilen ok diýe, şoň üçin diýe şu kanunlary talap eden ok diýe. O näle bolýar sen kanun bar, bilmesen şo sana değişli del diýen ýeri barmy? O bilsen bilmesen kanun bar olsa şo işlemelidir. Hak. Kanunu şoň ýyl edip çykyş edýänler hem bar da halkyň ýankı gözüne oýnajak bolup göreňiz okmy bir hakykat durmuşy, ine hakykat. Hakykaty göreňiz okmy siz çykyp Türkmenistanda kanun var, ýöne adamlar bilen ok, şoň üçin ýerine ýetirilen ok. O näle bolýar? Yok adı bar diýip görkezip halka aldamak näme gerek? Çok Ama kemine sen birazcık manipülasyon bir görünüşü yankı diyenin. Halkı manipüler de diyorlar da. Kemine söz senden kesin gelen ok mikrofonun yapık kemine. Şu wagt gelýärmi? Yo. Ben kanur uzatman gysgara aýtjak bolansa ertirden bäri azrak ya bu nemeler ýadatdy diýip aýdyp bilerin. Ýa-ni aýdyň aýdýşaly hökümet bizde iki zat ýok. Şol iki zat bolmasa galan zatlaryň bolanynyň hiç peýdasy ýokdur. Birinciden hökümet diýilen guruluş ýok. İkinciden hem döwlet diýilen guruluş ýok. Şu ikisi bolmasa o territoriýaň boluversin, halkyň bolsun. O konstitusiýaň hem bolsun. O prezidentiň hem bolsun. Paýtagtyň hem bolsun. O ýene-dem halyň bolsun, baýdagyň bolsun, bularyň hemmesi boş yani. Ana biz aýdýarlar ha. O boş gürrümler diýip. O bizim aýdýan zatlarymyz hiç ýersi boş däldi. Şu wagtdaça bir ýyldan bäri aýdylan zatlaryň hemmesi bir hökümetiň yapysyny, guruluşyny gurmak, düşündirip bilmek. O bir döwlet guruluşy yapysyny düşündirip bilmek. Ine şu zatlar, aýdan zatlarymyz bolman ýagdaýynda ine görýäňiz, ýani bu bir ýüze çykan iň soňky derejesine gelen bir misaly. Entek bizim bilmediğimiz bundan müň esse beter ýagdaýlar bar. O zaýylanan gyzlaryň jogabyny kim berjek 30 ýylyň içinde? O günäkar olanlar hem öldü gitti köpse. O näme üçin öldü gitti? Günäkar olan adam o daşarda näme üçin ölýär? Seher döwlet ýok. O siýasaty dogry alyp bilerýär hökümet ýok. Bunun içinde yine elbette halkın günahı var, yani uzun wagtda ýöreýti işlenen, yani bir ýyldan bäri yani halk günasyny ýöreýärlik demedi. Hele soňky bir ýylyň içinde. Yani soňky bir ýylyň içinde hemme zat orta çykdy. Gorkyan diýip gördüler, onu diýip gördüler. Indi gutarda. Indi bundan soň gorkanlara ceza verirler. Hasabyny verirler. Sapara. Yöneki bir zat näme deýinde men aýdyn şutaýda. Ne bu zatlara bolýa biz nämeni görüp bilýäs. Ýanky şu balam zady fizikiski görüp bilýäs we şunu kabul edip bilýäs. Ýöne şoň arkasynda da şoň ýaly beýleki bir tarapy bardyr şunuň. Onu halka nädip düşündirmeli men bilemek, öňe aýtdym men bu zady. Ine daşary ýurtda işleýänler bar da, milyonlarça adam daşary ýurtda işleýär. Eger şol Türkmenistanda 30 ýyl mundan öň hakykatdan hem döwlet gurulan bolsa, esir dargady soňam bir döwlet gurulan bolsa, şo daşary ýurtda işläp ýörenleriň biri belki injener bolmalydyr, biri doktor bolmalydyr. Biri belki ýanky lýotçykdyr, beýleki ýanky kosmosa uçup ýören adam bolmalydyr. Şo zatlary adamlar
bir sapar bir durup pikir edip gördünüzmü? Men durmuşum näme üçin şoňa ýaly diýip. Oňar näme sebebi bar da ýene ýenem köp ýerde näme bardyr? Ýa-ni pasport meselesi, beýleki mesele, o mesele ýene kiçik zatlar bilen ýöne hakyky ýa-ni fundamentyň ýokdugyny. Ine şol döwlet guruluşy bolmasa, sen öz durmuşyň, ýa-ni muňa men alternatiwny durmuş diýende, sen şonda ýaşap berersiň. Sana bunu taýýarladylar, sen bu durmuşy özüň gurmadyň, sana şonu taýýarlap berdiler, sen hem şoňa ýaşaýan da. Hiç kim şo zady sonra gören nokta. Adaşar yurtlara seyredip görüňe 13 ýaşynda 14 ýaşynda kino çykarýar, kino oýnaýar, şolan bir näme bolýar, ýyldız bolýar, dünýä tanalýar da. Şoňa ikelik aýagy bar. Edersen ýaly adam gelýärden 13-14 ýaşynda kino oýnap ýanky dünýä tanalyp bilýär, ýöne Türkmenistandan biri çykyp näme üçin tanalyp bilen ok. Sebäbi şo döwlet diýen zat ýok. Edenetdilik bar. O zada hiç kimem ýanky kellesine de getiren ok, soran owam, eden owam. Diňe şo ýöneke ýüzle bir zatlar bilen bir kiçik bir problemalar bilen näme de şu problema. Onu şol diktaturan, şol sistemanyň ýa-da şo öňden gelýär, 150-200 ýyl taryhy bar. Şol sistemanyň hem isleýän zady şol. Siz şu zady pikir edin diýe. Sen hem şonu pikir edýän. Arkasyna seretme diýe-de. Birazcık şu zatlar hakynda da pikirlenmeli da men bilemok indi gorkkas diýip elbetde eliňize şo görülen nokta berilmedi şoň ýaly durmuş we şu durmuşyňyzdan razy bolýar. Aslında iň erwet bir durmuşda ýaşap ýörse. Hak varmış, hukuk varmış. Men öýme gitmek isleýän, men hakym ýokmy öýme gitmäne? Hakym ýokmy? Ine hak, hukuk bar bolsa men bilemogam diýende hak hukugy, konstitusiýany okamok, harpam tanamok. Ýöne men öýme gitmäge hakym bar. Näme üçin şu wagt ýollar ýapyp? Näme üçin gidip gelip bolanok? Kim bu hakkı bizden mahrum eden kim? Näme üçin? Oň hakkı varmış onu senden mahrum etmäge şoň ýaly zatlar. Aydın. Mende yani biz näçe wagtdan bütün energiýamyzy şu halky şu işin içine sokmak üçin o hakyky demokratik o cumhuriyet düzülsün diýip täze Türkmenistanda jan edýäsde. Ya bundan soň halk taýýar bolsa bolýar, bolmasa bolmaýar. O täze Türkmenistan gurulýar. Gitjek ýeri ýok, diktatorlaryň gitjek ýeri ýok, halkyň gitjek ýeri ýok. Gorkaklara täze Türkmenistan gurup berýäs. O maýyň soňky nemesine çelli wagt vermeli. Mesela bizim taýýarlyklarymız maý entek 2 aýyň içinde de bitmäne taýýar. Yani bir aýym olara goşmaça wagt bereli maýyň soňuna çelli. İsleseler ýol açarlar. İslemeseler hem açmazlar ýöne. O açmasalar has beter boljak. Açtırmaňam ýollar bar. Özem bir ýoly ýok, bir näçe görünüşi bar. Ondan soň olar düşünsinler, pikir etsinler. Başlarına geljegi. Ama şu wagt kemine şonam gün aýdaly ine şu Milli Halas ediş komiteti maýyň 30-na çe ne ýollar açmaňyzy talap edýär. Türkmenistanda şoňa kim jogap berýän bolsa da. Ya bu ertirem açıp bilerler. Ama islen wagtyňyz siz şonu ertir açdynlar. Iň soňky maýyň iň soňky günüňiz maýyň 30-dur. Men maýyň 30-na çellinem halka men edem şul demokratiýa gerek bolýan bolsa hakykatdanam. Awa maýyň 30-na çelle o daş döwründekileri çekeleşdirer, oýandyrar. O näme edýän bolsalar etsinler. O şondan soň guruljak eger bırak şekilde gurulsa ýeneden. Ya soňky nesile geçmez bu demokratiýa. Şonu aýtjak bolýan. Eýe çykylmasa häzirden o sapara haçan açyldy ya Halmurada haçan açyldy döwletiň başynda bolar meselem. Demokratiýany getirjek adamlar bolsa. O olar gidenden soň demokratiýa ýani gitsinmi, bolan bile gitsinmi?
Yine benim bir söz aydayın Demet Bakan. Ne adamlar görünüp dur hükümetin yoktuğunu, ne hükümetin bir sütunu var da meclis kanun çıkarıcı kurumu değil ya da halkın vekilleri halk saylap baranmışın. O Halmurat ne sen çıkış eden unundan ver neyse bir hep de geçti. Hani siz demek yok. Onun en büyük organı halk maslahat diye bir kurumu vardır Türkmenistan'da. Irak vardan ne kellelerini tercih edip ne bizim büyük kurumamız ne bizim ağ takkalımız ne hemen. Hani yok. Onun devletin ben prezidenti deyip bir oturuyor. Sen götün veriyen şuun için yok ustaydı. Sen cevap vermeli için şu. Siyasatı näme diýerler de, siyasata goşulma diýe, siyasatlyň işin olmasın diýe de. Ine ýöne zat vatandaşlar siyasat sözünün nämedigini bir öwrenin de birinji. O siyasata goşulma men 100% bilýän şu Türkmenistanda näme halk maslahaty bolsun, meclisi bolsun, şolaň hiç gaýsy içinden bir sana çykyp siyasat sözünün manysyny düşündirmän bilmeýän nämedigini. Sözün manysyny düşündirip bilmeýän şo sözün siyasat diýen zadyň. O goşulma diýip. Onu o siyasata goşulma diýeni sen howadan dem alma diýmek ýaly bir zat ol. Ya da siyasata goşulma diýmek haçan goşulman bilersin. Haçan da sen hayvan bolsaň siyasata goşulmaýan da. Akıl düşüncesi dören yerinde siyasat döreýär. Hayvanam eger birazcık akıllı bolsa şoňam siyasatı döreýändir içinde. Biz näme? Bize hayvan diýip bolýarlar diýmek bilen. Siyasata goşulma diýip. Näde goşulman uzakda duraly? Hayvan bolýarlar. O hayvan diýen oklar, sen hayvan bolýarlar. Siyasata goşulma diýmek şodur. Siyasatyň taryhyny aýdyp beren özüm türkmenleriň bizim nebämizden terjüklerden çykan. 1000 ýyl mundan öwel siyasatnama diýip beýik bir eser vardır. Nizamy mülk demesi ýazgysdyr. Özü döwlet näýle kurýan diýip demesi vardır. Şol deme eser İngiliz diline tercüme edilen, Nemis diline tercüme edilen, İtalyan diline tercüme edilen, Ors diline tercüme edilen ve Türkmençe yoktur. Yani bizim tarihimiz şol. Ödem şunlara çendem aktual latlar var şoň içinde. Siyasatnama değil yani. Siyasatın Türkmen demesinden nirelerden gelýänini demedik. 1000 ýyl 1000-nji ýyllara ýazylan datlar. Onuň 21-nji asyrda siyasata goşulmaň diýerler. Durmuş siyasat. Ýöne döwlet nizam bilen işleýär. Nizam ýok bolsa döwlet ýokdur. Döwlet diňe adalatyň üstünde durup bilýändir. Adalat ýok bolsa döwlet ýok bolup gidýändir. İlgi dikelmeli zat şu adalettir. Son 1000 ýyl mundan ol ýazylan zatlar şu zatlar. Böyle bizim tarihimizde ol ýawancı daş ýerde de mer töwgereňde ýazylan zatlar. Selçuklu'nun önüme. Oğu. Ödem şu taýda da ne yankı hükümlüň wlastyň yankı demen bölünçini görkezýär de şu kitapda görkezýär. Ne demen bir sözü vardır. Men büyük ineme tercüme edip biljek gelle. Yankı nizamın mülkü şikayet edýärler de. Döwletiň malyna mülküne ortak şu adam deyip yankı Mälik şa. Onun çağırıya sen şey deyipsin diye o da cevap veriyor. Men kellen bilen diye sen kelläňdäki diye nebe täç ikili bili işlemesi senem yok, döwletem yok diye. O da onu verir.
Bular yankı yeke bir adam yönetmeliğiyle bir türlü düşüncede 30 yılla palka allak geliyordur. Bir topar adamın şunu hizmet ediyor, şunu propagandir de diyorlar. Ne de diyorlar? Gödün qamaşar yalak manipülir de diyorlar. Küçük problemlerin adını tutan oluyorlar. Şonu adını tutsan, şonu sen meşgul ediyen, yani hukuklaştıran. Pasport probleması yalak da. O. Devletin yok, senin pasport ile ne işin var senin? Şonu alak, devletin olmasa pasportun olmasa. Ödem darmal nemede şirket olsa, şoňa dokumenti bolmaly bolsa, 2 saatda çödýär bu datlar. Ne şol realyk biderek dat bilen 30 ýyl güýmäp billerdi. Ödem biziň halkymyzy tomoşaçy etdiler de. Hemme kişi tomoşaçy. Kim ýeňerken? Şu adam tomoşa etip öğrenir gitdi. Yöne bu Süleyman insonku däldir. Birinci däldir. Ençeme Süleymanlar bilýänem dältigiz. Bu da insonku däldir. Dertir sen öz ogluňa elýänçe garaşak mısın? Doğru Sapara. Yine näme var da Sapara yine başta yankı yakmalı diýetiniz öleyin halkın gahary elýär-de köp adam onu edip oňýal bolýar, onu edip oňýal bolýar. Indi elbetde o ýalňyş zat ýöne indi şul adamlara gelip biriniň janyny almana bir hili näme haky barmy onda? Sen yapmadan olur yakýarlar. Hawa. Näme üçin olar edýär şunu? Ve näme üçin şolara gaharyňyz gelen ok? Ol bir näme zat däl de näle bir diktator däl, bir diktatora moň ýalzat edýän däldir. Kaýsy diktator gidip näme edýär? Bular şu aýtýana bir wahşy nämesi var. Adam däl men pikirimçe. Özüm ullukan adamım da çağa. Şu çağacık şulon Döwlet Howpsuzlyk Komitetiniň etmediklerini edip bildi. Meclisin edip bilmediklerini etdi. Ähli milisiýasyny, eskerini hemmejesini bir ýere goşup şolon edip bilmedik zadyny etdi. Şoňa men ýok, men näme borsam şo diýdi. Bu ýurt binamyslaň ýurdumy? Ya bi gaýratlaň ýurdumy? Ýurt kimiň eline? Bir tora weriň ödüňde. Ödüm gitçikki 14 ýaşly bolan. Siz şoçada ýok. Ana generallar, polkovnikler size de yüzlenýär. Sizin baryňyzy beýniňe kelläňize ýalyk demedip gyýňaşyl götüňde depmelisiň. O heleýleňize, gyýylaňyza hyzmatkar edip bermelisiň. Ondan başga hiç tadı ýaraňdy. Bir çağa bu ullukan adamım däl, çağa 14 ýaşly çağa. O depip içini gany öýdürüp durlar da. Bunu edip bilýän kim? Bu atlar sözüm tap bolan nokta, bunu normal aýdym bolan nokta bu atlar. Onun ýeýide gany bulan hemmeti ýanky bir ýaragsyz demesiz adamyň üstüne baryp etjek zatlaryny edişip berlerdi. O birinin tücaretini eline alıyorlar. Yeni bir zadyny birinin gyýynda orlaýarlar. Bu ne aýlak beýle zat? Siz näçin jasyrda ýaşap ýörsiňiz? O namys diýlenen bir zat bar. Gorkýas, ürkýas, näme diýäs? Bene deme edebi sözüm tapamok şu zatlaryň köpüsine halmyrat. Öme düşünýän Sapara, ýöne şuman parasatly çözmek ýerine elden gaharda bilen
boljakkan bir mekkar hökümetin karşısına. Hökümet yok. Yok şu da mekkerli. Yok, devletem yok, hökümetem yok. Şunu subut edecek oluşan görmediler adamlar. Yok şu taydı, hökümetem yok, devletem yok. Suduru vardı, adı vardı. Ona teritoriyamız var. Ne o? O münafıkların elinde. Palmira da şol ine devlet diýip açacak bolsak ine Süleymanyaly yiğitler şoň baylygy. Onu elbette öz baylygyny ýok etmek. Onu näme diýmek? Cenayetin olursa da yani dönük deyip solaraydı ya vatan dönüğü diye. Elbette kim bilerdi ertir bugün şu Süleymancıyımız belki yine dünýä arenasında Türkmeniň adyny ýokary galdyrjak oglalyň biri delmiş o isem. Näme üçin sen şonu ýok edýäň? Diýmek sen şu Türkmeniň şol ada dönüklük edýäň desen. Yenem soň aýtýarlar ine näme üçin Türkmenistan ösmeýär? Näde össün? Hiç bir döwletde de o milyonlarca adamın ösüşü bilen ösmeýär. İçinden 10-15 adam çykýandyr. Şolaň izinden ýörejek adamlar çykýar soň. Ine şeýdip döwletler ösýär, Avril bolýar ýanky. Dünýäde tanalýar. Eden işleri bilen. Diňe bärde sport meselesi däl, beýleki işlerde de. Ýöne Türkmenistanda şu öňe çykany ýok edýärler. Öňe çykany ýok edýärler. O näme diýmek? Onu Türkmen edip bilmez vatandaşlar. Türkmen edip bilmez onu. Bu zat diňe bir düşman tarapyndan edilýän zat da. Yani özüne bir itmen Türkmen menine şu Türkmenin oğlu diyen adam söz adı eder mi? Katı doğru. Bolşumu katı ayıp aydın yani Türkmenin bolşu katı ayıp. Katı ayıp nemez tasa getirir yalık derler. Gecesi görgülaydı batır şu rolikte var son koyanmazda. Oğlumun arzuğu vardı diye enne çempiyon olup gidip Amerika'da da attı ben gücüm gayratımı görköster son yurduma dolanıp gelende yurdum yolbaşı prezident meni kutlasa sowgat berse men şu zatlar etjek dip şunu ihlas bilen yapışıp sporda üns beren çağı ol bir Allah Taala hemme kişi on ýaly gujur gayrat kuwaty berýänler de ýöne şeýle bir çalasın daýoza ýigit bolansaň ine orta şonun için akdiýalarym köňürgensden aşgabady. Ol kakasy minister ya ol hakim bolan için pul bilen uğradylan çağda zehini bilen, güýji kuwaty bilen şo takdir. Hani en atasyny görüp otyr. Sadece halk. Şun ondan sonra dün kısa kısımda tapara haýyş edipdim da adamlardan kim bilýän bolsa şo sport şkolun başlygymy telefonumy kimimi gayrat edin uğradım dip. Ene ýyldaşymyzyň biri şu mar taňry ýalkasyna aýdýan uğradypdyr ana şol sport komitetiň telefonlary ähli bölümi ondan adalet ministrliginiň telefonu. Menim ýa-da efire girmedimizden bir ýarym saata bol aýladım başda şu aýlanyň meme bol sport komiteti. Aňardan bir ýigi daly ýa-da nowatçy bolmaçy mende. Ama salamlaşdy da etdim men dedim inem dedim sen dedim özüm tanıttım men kimdigimi aýtdym. Nerdendigimi aýtdym. Sen dedim ol ýaxşy Süleyman Tursunbaýew barada bir zat bilýärdi. Näme düşdi o barada siz bir zatlar geçirýäňiz, barlyk edýäň näme? Ýok diýdi, biz onu tanamdak diýdi. Ene? Bar aýdany şol, sapara. Ona siz tananlar. Ana salgysy näme mejlis telefonlary bilen bar. Jan etdim. Ona beýle bolýar. Ana dedim aşgabatdy şol olmak urulup ýenjel ölüm halyna könürgenje uğradylan çağazyk ýoklar. Siz bileňiz many. Ay ona çaly turupkany goýdy. Soň aýladym bir zanit beripdi. Adalet ministrligini aýladym. Bugun diýince arşyn bolan adam ýok bolmaçy. Ine telefonlar şutaýdy. Watandaşlara kemini goýup otyr. Kim başaryan bolsa, kimde gayrat bar bolsa, kim özüni şol baddaşar döwletlerde ýaşama haky hukuky bar bolsa, jan edin giýje bunu şular. Soran talap edin. Näme üçin şol çağan işini şular ünsveren akya seriden aklı. Hemmesi jogapkardyr şol. Ähliňiz jogapkarçylyk çekilersiňiz. Bilmeýän bolsaňyz ýatladyň. Şol hökümetde aýlyk alyp oturarlar. Borsiyette Magnitskyň hasaby diýip sanaw diýip halkara sanksiýalar ýerildi de Ýewrosoýuzdan Amerikada. Şo bir ýemeni aklawçyny urup öldürenlikleri üçin türmedi.
Inni bizde Süleyman'ın defteri dip biz onu yönü yarayadımda. Şu Süleyman neresen adımını Türkmenistan'ın içinde ehli edilen cinayetleri biz yüze çıkarırsak halkara suuduna da verir, öz içimizde de suud eder. Gidecek yeriniz yoktur. Siz bir adam yurdun daşına çıksa, çok iyidinle kalın en atasını ya çağılarını korkudan var, ürküden var yanınıza barmasın, çıkış etmesin, görünmesin. Inni sizin şular yani ediyen cinayetiniz için sizin hem doğan karınlaşlarınızdan bizim hesap sorar. Ne için sizin ine şu nalet kerdanız halkın karşısına çıkış ediyor ya ellerini kanı boya botu. Çekin çıkar ya da sizin şular bilen denci cevap verirsiniz. Gidecek yeri yok. O halktan oğurlan ahli haram emlagını o tohumun kimin adına yazaydı? Hemmecin kanı osup getirirler. Kanun kabul eder yurda varamaz. Şonu men size söz veriyen halkımın. Sizin çekecek cedanız has ağır bu. Şu lüstrasılı meselede de yigitler tayyarlar. Şundan başlap kim halkı azar versin, bizar versin. Adamın başından yeke tüy düşen mı? Adın familyasın. Şu sanava koşun. Onun dağıt gününe varamızdan sonra. Bir repsiptirmalar. Vatandaşlar sizdenim hayiş. Atlarını, familyalarını eyleyen vazifesini. Prokuror mu, milisiyası mı, polisi mi, ya mehkemesi mi, ya yenin bir etraf başlığı mı, ya dayhan birleşimin başlığı, ehlisin hesabı alın. Uğradın bize, ya öz yanınızda saklan. Gerek vakti kellesi bilen cevap verirsinler. Bunlar bir sistemanı kökü damarlan koparıp ayırmasak yine de 3. diktaturu. Başka yol yok. Kanun emedir diye de güçlüdür yönü ol zamundur diye de yönü ol kanundur. Kanunun keseri olmasa demek ol kanun ne? Bulan kanuni halkın karşısını kesiyor. Özlerine işlerine karşı. Yani biz tapar onun karşısında dinayel kanun bardı. Yani ben sonra hiç yapmadım tapara. Halmurat yine de burada atmadı. Neden doğru ayttın koşulşan yönü şunu sabotaj edecek adamlar katı kendine. Devletin yan kuruluşları, hovonlarları, şonun çörüğüyen köçüler var da. Bir topar. Daşınla içinde şu Milli Halat Ediş demen komitetin nemesine bir kanun yalak bir neme girilmek gerek. Şunun ağrık sabotaj ediyenlerin şu illüstrasyon içinde halk dönüğü yalak bir neme olmalıdır. Tabii hakikaten dönüklük de. Tabii şu rejim saklayacak ol veriyor da sabotaj. Başka da düşünülen nokta. Ya ben demokrat diveden var, ben jurnalist diveden var, tapavdi yoktur. Diveden olur. Terk diveden olur. On demesi ne şu kurucu meclislen bu da mecburi da atlarda. Şunun üstünden geçen devletler katı kendiler. Şular yalak rejimi ya da başka ne yani devlet sisteminde ütküdülünde şular yalak meclis oluyandır, kurulayandır, kurucu meclis. Şoň nemesinde de bir statya vardır. Şundan ağrık, şunu sabotaj eden dönü kataplanyandır deyip Türkiye nemelerinde de vardır seyretseniz. Ava var. Kurulan vakti vardı Türkiye. Tevavi bunlar sabotajın sınırı yok da, sonu yok. Şunun yalanının sonu olmuş yalak, 30 yıllık yalan tözlük gelirdi. Sabotajın şolur yalak sınırsız neme var da, şolur terket koyur yalak, çek koyur yalak. Demetmelle. Bolmada bunu yankı sağa solo eylek beylek çekip ödüm ehli nemeler demokratiyan adı bilen edilendir sabotajlar adam hak hukukları var da şonu bayda edip ya da perde edip ulanmayı diyendirler ya söz azatlığı deyip yani olon demesinde birem aydileyen dağıtlığı hiç birem yoktur. Yani sabotaj için bulunduruyor da. Yani şoň üçin de menden teklip özüň seyredersiniz. Ama indi ýanky maý aýyna çelle mesela gelsek ýene bir kysany aýtmak zat var. Maý aýyna çelle hiç kimin halky köçä çağırmana haky ýokdur. Maý aýyna çelle şert goýuldy. Maýda başlaýar ultimatum.
May ayına çellik kim çağıryan olsa yankı sabotajdır. Onun çağırmağının dine bir san nemesi olup biler, ola şu işler bozmaktır. Bozdular bir gece. Konsolosluğun önüne çağırıp. Halkın yüzünü eylak bölmeli. Şondan seresaplı olmalı. Şuna may ayına çelle. Milli halas ediş kuramasının beriyen, teklif eden araçaklarının dışında bu provokasyon hareketleri belli alacaktır. Türkmenistan'ın içine varan vakti illüstrasyonun bir nemesi olacaktır. Ayratın böyle olacaktır. Hareket başlandan taze Türkmenistan'ın kurulayança edilen bütün bir sabotaj ya da provokasyon işlere koşulan adamlar hasarını verecektir. Yeniden bir zat 30 May'a çelli bolacak bir vaka. Bana da can edenler var. Halmıra'da da, Sapara'da. Komitet işgarları, polis işgarları. Bizim niyetimiz elbette değil. Lüstrasya meselesini yumuşakrak tutun. Yumuşak olsun deyip yukarıdan geliyor emir deyip aydiyalar. Şimdi birinci olara değişli, ikinci oların yanında aklara değişli. May ayına çelle. Geçip bilseniz geçeceğiniz doğru tarafa. Doğru taraf diyelim halkın tarafı. Geçmediğim kıynansam illüstrasyon içinden geçmekten başka bir çareniz yoktur. Şu kanunçuluğu döretmek için hükman surette gerekli zat çok kemiği. Altyapı bu. Bozup duran zatı arassalamak. Altyapı Evet. yol açacağında. Olara bağışlamak demek eyyem sen kanunu bozacaksın. Sen bağışlayan olsan kanunu bozacaksın. Kanun ne edip bilyen kanun yine halmırada anaydı şey neyli olsa da adaletli zattır şu. Bağışlan ya diyen zat doğru zat değil. Bağışladığın vaktin özün eyyem kanunu bozacaksın da. Sonra taraf saylamak meselesinde indi ağrına çıdasan mın yaşa diyerlerde. Bu tarafını sayılan vaktin iznin cevapkerçiliğini yattan çıkarman diyecek ulas. Komitet işgari olsun, polisiya, beylik, prokuratura. Şu hayız tarafı saylasan diktaturanı sayladın mı böyle şu saylan nemana bize hem hormat koyuyaz yönü sonunun cevapkerçiliği bardır hukmanı surattan yattan çıkarman. O edenin edip veremek boldu kotordu indi o dövür. Her bir edileni işine cevap verip gitmeli. Ervet zat derle cevap vermek eden zadına. Bu zat olsun, ervet zat olsun tapavdu yok. Cevap vermelisin şu eden zadına. Yani hem o yine diğeri çağan oldu da ertir gün son yok men çağan del komşuymun ki diyen. Yok cevap veren sen şu çağa. Men ki deyip bilyen. Bu edilen iş emedil şongalı. Yine adam bolyan olsun. Onun yine de deme aydın vazifeli adamlar var da. İş etmesen cinayet de. Etmeli adın etmeyenin için cinayet. Ben meclis halk demediğinde misal getireyim de. Etmeli adı var da meclisin. Sonra etmeyen için cinayetkar. Burada eden için ne? Etmeli adı etmeyen için. Ya devlet Hoğupsuzluk Komitesi. Etmeli adları var. Devletin hoğupsuzluğu. Devletin hoğupsuzluğuna ne emeleriydi? Sonra bilen oklu mu kan? Ya ben o operasyada yankı çağrı etmedim diyenin ulen kendime derler. Etmeli adım var. Ya sonra etmeyen için sen cinayetkar. Ya prokuror. Prokurorun etmeli adı var. Sonra etmedi cinayetkar. Ben hiç saat etmedim deyip biliyor da kâti. Yani etmeyen için cinayetkar. Yani hukukun şöyle demedi var mı kan yani Halmurat? Ne öyle düşünüşüm hukuku. Doğru kanunun iyide aytmak gücü yok. Kabul edilir. John Hukman yerine yetiremeli. Eğer sen şöyle işi başarmayan olsan onu ne yaptın? O vazifeni yele batın. Sen cevap vermeli. Sen prokuror olsan kanunun yerine yetirilişini gözevçilik edir. Men yönü kör aydım ama könür gönzüm prokuror mu?
On borcu. Süleyman neresen sonra ölümünü izarlar netice çıkarıp son işin suda geçirme. Sebep sol etrafın yaşayıcı, sol etraftan okula çıkıp gider. Yani sol etrafa getirip keselhanede yok olup, sol etrafta caylanan çağı. Çıkarsın prokuror pastana bilenesin. O kimin kölögesinde bu konup ver? Ne cevap vermedi? Kellerini yalanışlap cevap ver. O Kurban oğlu ne öngürtü cevap karşı ol. Kurban oğlu onun dettip yakasını usketen tepesine oturun. Emma oturun olsa hem becetine cevap veriyor. Hava. Kurban oğlu sen kanalın abone memesi çileğini günde seyrediyor senin Halmurat. O eşitti. Sen diyen dağını eşitti. Eşitti ben şu cevap vermeyen olsa o vazife de o neymiş Levtay'da? Onu şu kanunlu mesela dolanıp gelsek, kanun kemin hemme kişinin den olmalı. Men çiğnim, sen çiğnim, beyle kişinin. Son biz doğrudur berca yetsek, onu doğrudur devletin kurulur. Yok. Yine de kanun halk için bir kanun, biz için başka kanun, ya biz kanuna tavin bolumdak diyen zat yok. Son için men girden teknim. Deputatların elle girilmesi de önkülerde. Onların elle girilmeli. Kanun bozdum, cevap versin. Meclisin önünde de sayılan halkın önünde de sonra da gel prokuraturanın önünde. Eden cinayeti boyunca da suç verir onun çaresini kesinlikle. Şeyle bir devleti kurmasak onu her kişinin zakon kalktıysa kuda pavernu tudayı vışla diye de ortalar. Onu nira öğürsen şu tarafı öğütüp duran bir de fölügar kanunlar gerek gel. Adamların gerek gel. Yöne eden cinayetlerine göre cevap vermeli olur. Men özüm pikir edýän tapara şular ýaly men öz görüşümde ýurdun içindäki ýagdaýy keseden fiýne analiz edemde men üçin iki kategoriýa bar da dolu şu ýa-ni günägetçilik ýa amnistiýa düşüp biljek. Ya halka iň az ziýan ýetiren niwaýdy. Olar birinjisi harbylaryň ol ýemesi polkownikler, generallar girenat. Olan gayratı çatýan bolsa halkyň şu ýagdaýyny şolar halka arka çykmalyk üçin pistoletin altyna özüni ataýsynlar. Ene harbylyň edämeli işi şol. Özüni namusyna hazap edýän bolsa. Ya da gitsin hana elini götüne dam Kurban olyny ertmeli ýer nerseler. Ene harby boljak boldy. Ýöne aşagdaky harbylar bar. Leytenantdan maýora çelli. Ya esgerler bar, olar halkyň çagasy. Men olara bildirilecek günahım yok. Bar edaynem bolsa olar ulugurluğu içinde de yok, başka zatta da yok. Yani bir zat var, şu komandirlerin göz yummagyny içinde netijesinde näçe oglan qitire taypa diýdi, näme diýdi, dedawsyna diýdi, sen ýa sen gardyp urup ýenjilip öldürüp ýa maýyp bolup gelir. Ine şolary ýol beren komandirler kim emorda jezasyny çekmer? Yokma. İkinci kategoriýa şol amnistiýa düşürüp elinden alınan ähli emlägini şeýle gaýtaryp bermelimiz. Ol ene kiçik we orta biznesimiz var Türkmenistan. Ondan ýokary hiç kimi ne Niyaz ne Kurban ol galyrmady. Çalasy öz güýji bilen, öz akyly bilen, öz puly bilen, dogan arnasynyň kömegi bilen hem öz işledip hem adamlara iş berip işleden adamlar känne. Şolaryň hemmejiniň elinden biznes alındy. Şolary amnistiýa edip ýygyna getirmeli. Şolary elinden alınan emlägini bermeli. Eger biz bazar ykdysadyny gurjak bolsak, ona şu kanunyň düýbini biz dogry dürüst tutmalıyız. Ona halkyň öňüne aýdyldy. Ol birini kömek etmek ýa birini aklamak üçin bütün bir kanun suud edilip elinden emlägi alınan adamyň ählisini rehabilitasiýa etmeli. Meýilnamada giýişleýin ýazylandyr şol. Şol ýene bir geze gaýtalap aýdy. Men öz kalbymy ine şu kategoriýa, şu iki kategoriýa bilen gelecekde biz ine el uzatyp arkaýyn salamlaşyp biljek. Sebäp bular halkyň garşysyna eden jinayeti ýok. Bolaýsa da sesini çykarman otur. 99% halkymyz sessiz oturdy. Onu hemmemiz günäli bolýar. Şoň üçin şu kategoriýalar aýyl-saýyl edilse ýaşyda ol 30 ýyllap halky taýaklap urdum şalyk edip alan polismen erti toba geldim diýip otursa oň eden jinayetini kim jogap bermeli? Näçe adam urup öldürdi? Nämen Süleymanyň şu güne sararlar bagyşlamalymy dedi. Ýok, absolut ýok. Diňe şon urarlarda urdurarlar, şoňa höküm bererler. Ol şoň garşysyna göreşen oglanyň enesi, atasy, oň ýokarsyna oturan sport komitetining başlygy gidip dur berenise hemme suwda çekilir.
Orada bir adam ya üç adam neden işi de ol evine akalıp götürüp veren haram deyuslar var. Olaram çekilir. O ne için o asabatta okap yasap propiskası şol bağırıp diye de sportsko. Şu tada çağani ne için alanaklar var neyse. Ne için on könürgüncü ura diyorlar. Ha? Namzan kula uğram edilipdir. İskoçlarına çeli uğrup beğencil bozulun efri da. Daha ne çıktır içinden o çağına. O rolikte görkölýär. Nelen edip dödüýärler. Ne? Bolyan zatlar şol saparaga. Onun için inni halk olardan korkmalarlar, olar halktan korkup ýaşatyrlar. Şu bir adamın depesinden yeke tüy düşýän bolsa adamlar kapyňyzdan kim gelse de adyny, familiýasyny udasty berýänsin. Görün. Şonu bilenizden soň ýazyp alyp gerek bolsa şonu video düşüräýin. Näme üçin geldiňiz men gapymy? Ay gençliğe varmalı, ya neme varmalı, plan yere varmalı, kalkozun pravliyenesini yok. İlk baştan siz bana yemen uğradın, çağır yemen. Sonra men barın izbişene gelse. Yok mu? Dasvidani bar gidiver. Yüdürem uğrat alın. Yetirin. Dünyada işlep dura hem zat internet vatandaşlar. Şeydip biz özümüz ya bir uğramasak enniden beylak hiç kim uğramayan dedi. Yine tragediya şutaydı yatın. Neme bulun demesi kanun goriyat ya onun kanunun nämediğini bilýän adam yok mu kan yani ben Türkmenistan'da. O diýerlik birin kapısında vararsın danin yani kudüsü bilen görkezmersin. Şoda? Ha? Onu sonra näde alıp gidersin bir yere sen. O yine de korkuyorsun. Yani o reket hakiki yani mafyan harekette. O oğlun kullukta. Oğlum kullukta. Var. İşin var. Onu biznesin var. Hovan keser. Hovan keser. Nämen keser. O zatlardan mı havarımız var ha? No. Var. Gelir vakt olarım aydıp verir dursun. Olarım hava kimligen bellidendi olarım. Olarım kine biz pilin kulağını uklap yatir, bize atlardan bir haber yok. Onun öz içinden öz kantorunun bize haber verip oturuyor, kimin näme oturan. Yönü bir her kızadın öz yeri var, açık siyaset var, yapık tarafı var. Ediversinler. Siz cevap verecek, ertini girer, deşik tapar. Yerin teynine de olsan. Siz Kolumbiya'dan çıkayın, şu taydanın tutup getirirler, cevap kaçırmadan çekersiniz. Ay olur ağda satın alıptırlar, o tayda giygenittirler. Ay diye şu yerin teyine giyseler. Mars'a istedim. Yok Mars'ın tek yok. Mars'a istedi Elon Musk'tan haýşedir bir transport bärik getirdim. Olam cahil hiç halanı yok Elon Musk'ın. Cahil halanı yok enodu. 30 ýyllap halkyň depesine şänip döwdüňiz. Indi halk ýeke edeksin depeňinden bir ýumruk berer bol, hemmäň ýerin teýnesin gidersin. Oýna diýäňiz bu halk bilen. Edin ham gören nähil bolýar. Ondan soň ýene de şular ýaly haýyş bilen çykyş etdiler, ýajan etdiler şu uzaklygyň awa. Gynançyny bellerdiler de watandaşlar awa. Sağ bolun Taňry ýalkasyn. Ondan aýdan zatlary bar. O haýyş edýär çok töwerekde ýaşaýan adamlar könürgünjüm kilometr daha şowdan kilometr başga vilayetlerden gelip gidip duran adamlar şol ýanky Mehmet Karim agaň bilen Mehmet Nazar aga bilen ziyada doganmyzyň öýüne barıp duýgu dostlugyny bildirse o aýdokat gaýsalar gerek bolsa el kömegine etseler bilim zatda bir näme bardyr. Ine şol edilse o bor diýär. Onu taýda bir denanam çykyş edipdir barın derdinden paýlaşyn diýip. Watandaşlar hakykatdan Türkmen milleti toyunum, yasınım, halk bolup soğuyanlar. Şon üçün adam şol derdini paýlaşmak üçin goňşy golum, dostýar, owadoş gerekdir. Adam karşılık gerekdir şu meselede gayrat edin. Barın, çekinmen, korkma. Gerek bolsa şolary arka durun. Gerek bolsa prokurorun kapysyna barynda talap edin. Näme üçin iş açanlar? Sonra ol diňe en ataň etmeli işi der. Olaram hani özünikin etdi çykyş etdiler başardygynyň olur. O ýöne olaň ýüregi ýanypdy kelledi kär gowuşmalar işleýän därler. Nämeler tertip boýunça etmeli. Sebäp olar kanunçy därler. Eger prokurora arda ýazmaly bolsa olaň en atasy ilk şu ardany poçtaň üstü bilen uğratmaly. Poçtada da 2 egzemplar poçta alındy peçat basmaly. O prokurorun ýanyna barıp görleşeniň bilen ol kagaza geçen ak bolýar.
hemmedan kağıldı. Sonra bulan temizin bermeli yerine de berler. Şunun şu ahli video rolikleri kemine gayret etti. Yığına cemle berekella İngiliz diline geçirtini. Onu toplulukları bilen halkara hukuk koruyucu kuramalar var. Şortana Birleşen Milletler kuramasını Anırdağına oğlu çağrımında qarası oturan otak geçir. Bradan yol açılarını mitinglerin molar ursat verilişine göre beyleken var. Yöne şuun kugun der. Kemine doğru belli geçti. İnni halkın hareketini bölmek gerek gel. Şunu bilip diyene de bilip etmeyenleri de tavsiye. Sonra ertesi gün aydılmadı değil mi? Değil mi? Bir hepte geçti şu mahar. Şu yağdayın balonunu. Hani bir yere alıp şunun düyüklü aydıp verdiler mi? Yok. No. Hani halk hukuk koruyucular diye aydıp verdi. Bir yanlış anladım. Şu yigidin familyasını bana anırdan ters veriptirler de sever onun kakısı Mehmet deyip başka da bir yer var eken yönü o familyası Fahrettin de bir yaşının Tursunbayev ekenni. Bravo da şu iksan Mehmet Nazar olursan şunun için şu real yanlışlık gidiptir. Ağalın hem de doğru. Ne için? Hukuk koruyucularına 5-6 kurama var yeryüzünde. Yok Almurad Abrzadaydın. Ha. O oturan jurnalist yok mu? Palu alak olup. Bana gel interview ver. Çağırdım gel ya. Çağıran jurnalisti vaydayım ben ona. Ava. Ona da men günahkar mı deyip aydiya. O çağanın öyle ne de men günahkarlayan mı diye. Hemmemiz günahkar. Önemli bir adam günah. Hemmemiz cemiyet bolup günahkar. Yok o günahkar değilmiş ol. Ay bol ya gezi versin. Yok o günahkar değilmiş. Çok Yok adını tutma gezi versinler. Günahkar değil bol yanmalsa. Onu halkın adından gürlemek ne gerek? Halkın ağasına ağlanmayacak bolsa. Men için hemmeci destek. Şen olur neme deydi, neme ayıttı, neme koydu işim yok. Ola şekilde yüküm yok, yıkılsa haberim yoktu. Men öz edecek işim bilen, men öz yoldaşlarım bilen, fikirdaşlarım bilen, uğurdaşlarım bilen. Bir kollektiv olup işteyiz, bir adam değil. Bir de liderim. Aytacak olçum, onun yurt bilen, halk bilen işi yok. Ol şu nemeni Anırdağ'ı diktatörü qorap saklamalı. Manipülasyon diye. Yine opozisyonu o değil mi? O barlap beriyem işte. Ama degustatör var ya, kimin poku köp, kimin kağıt. Etmesinden diyen olsalar. Beni günahkarlayanız mı deyip soraya. Yok, cevabım verme. Ne diyen olsalar öz işim. Biz öz işimi de edelim, kemine. O gurumlara koşulma enim. Biz öz işimi de edelim. Yine yazılı pozu işlemimiz var. Konstitusyon üstünde giyecek ünlü de işletelim. İş yeterli. Bizim öz etmeli işlemimiz var. Orucu meclis var, hükümet var, hareket var. Yoksa şu masalarını drone yerine yerli yerden alıp ahlise can kalkmalı da halkara korumaları. Jurnalistlerim, hukuk koruyucularım, siyasetçilerim, opposisyonerlerim, yeneviylerim. Yok, oturdular. Kaytan pitçin ettiler. Yalan sözleyen olay mı? Hanson suratını koy, o nemesini getirdi. Bir ne hiladı? Şuun koyulmazda da şu tağım dislike koyarlar. Şu ağzı haberin üstüne de enata sağlap dur. Şuna da gelip dislike koyuyorlar var. Kim olur? Haysi ene şoları doğurup, haysi ene şoları doğurup aksüt verdi. Ben düşünüp bilemem. Nihil heyvan şolar. Bol ya. Ben söz verdim. 3 aylap Türkmenistan'ın kapısı açık açan biz varamıdı. Şu mahal pitçin atıyarlar ya şu halkın ünüzün başı yere soğucak bolyarlar. Baş üstüne gelin. Şu tayda halka düşünürüm. Yönün üstürası dilim dağıt bağdır. Hem memiş ondan geçme. KGB'nin emesinin arşivine maçar. Bükülle şu oturman. Bolca iş o. Yok mahnedir. Bu Kur'an Hulun arşivi değil. Niyafın da onu ol arşivi gerek adamlar kopya edip gerek yerlerine giyizler koydular. Yine sorular çıkar. Şu taydadır Tomaşo. Halkam görür bilir. Deyip saplanmasak o kökü damar bilir diktaturan yok etmeliyen o Kur'an Hulun ya kürsüsünü ya on tohum bilen bağlılarla şun saklavatının sistemi şunu yok etmeli. Sistemanın en ulus asası yine şu KGB onun agentleri şoğulçular. Yurdun içinde de yurdun dışında da. O opozisyon deyip çıkarırlar bari onun için. Ne için yok?
Kembe opozisiya bolup Butayda bir zat aydanmız bilen olar domuzun hamiyaly yüzü var, olar yok zat yok. Ýöre ýurda var, halkyň içinde aýdy. Dokumentler çykyp maňlaýyna goýamyzy, ine şonu belli var. Biz olar talap edip ýurda getirmek üçin ilk başdan ýurtda kanun döwlet gurmaly. Onun kimin näme günäsi bar bolsa, ine şo taýdan hana döwletiň baş prokurory talap eder. Bizler Näçe men talap etmeli. Kanun işleyen bolsa kanun talap etsin. Ine dokumentler, ine eden işler. Halkyň garşysyna ya döwletiň ya belli şahsiýetlerin garşysyna. Çıkaramaz. Ola pikir edýän ýazyp bölüp gitdi. Diýmek, şoň döwründe bulan işler işi ya KGB'ň başlygy on mäşgede çalşyrly. Ola beren operatiwny danylary ýetip gitdi. Ýok. Onu kopya edip onun içinde de öz canını koruyacak, öz avrayını koruyacak, öz maşgalasını koruyacak adamlar. Şu agentlerin hemmeci uğradan yazan telefon aydınlatlarını yazıya geçirip öz öylerine ya başka bir yerlerde gizap koyan adamlar katıken azderler. Çıkar yurda varsa. Ben bilem sen aydi. Şu zatların bağırlığını. Onun için olara häzir wagt harç etmäýil. Bugün o meselemiz o däl. Meselemiz ine häzir şu ýanky Süleyman Neresan enatasyny dogan arnaşyny biz arka çykmaly, şoňa biz howsarlyk etmeli, kömek etmeli, har guramalara ýetirmeli. Bar hana saparak öňkü biziň işleşip berilmemiz var har guramalara. Gysagly ýagdaýda şol. Indi biziň hukuk goraýjak bolaýmaly bolduk. Beýlekler etmeýän bolsa özümiz edelim. Başka yerde yok. Doğru. Bolýaryn da ýaşullar. Doğru. Bolýa watandaşlar sag oturun, hemmäňiziň öýüňizde saglyk, edýän duýgu doşlugyňyz üçin, bildirýän gynanjyňyz üçin, ýene mirgedek Taňry ýalkasyň toýuňyzda gaýsyn adamlar. Ýene de etjek çykyşlaryňyz bar bolsa, diýjek aýtjak sözleriňiz bar bolsa, videomy uratjakmy, öz pikirlerinizi ýazjakmy? Ýazyň, çekinme, hana sahypa onu aňyrda görýärlerim, bilýärlerim, Türkmenistanyň hemme ýerinde de ýaýratdyr şu zatlar. Gaýrat edin şu taýda görkäň bildirin we duýgu doşlugyňyzy. Şonu aýdaýyn. Sag bolun, sag. Vatandaşlar, soňam ýene bir näme bar, ene şu videolar gysgadyr, şo zady Türkmenistanyň içine de ýetirip bilýän bolsaň, şo linkine ýanky näme bolan, Instagramy şu taýdan paýlaşyp sebäbi borcumuz halkyň üstündäki bir acı bir näme, muny hemmeňe bilme haky bar diýip pikir edýände men. Ve özüňizde başga da şoňa meňzeş bir nämeler bar bolsa, indi kän zat var o taýda, muňal jenaýatlar edilýär, biz hemmesini olar izarlap ýetişip bolýar-da, bu balanokda ýene halkyň özü içinde bilýäniňiz bar bolsa, şo zatlara ýene näme boldy, şo zatlara uğratsaňyz bolan sluçylara hemmesem şolaryň indi biz şu günden başlap şolaryň ýöreýte näme açdykda şolaryň hemmesine bir tertipli şekilde nämesini ýöretjek şo zatlaryň. Ertirki günde gerekli zatlaryň hemmesem bize. Süleyman'ın depteri. O kanuny gurmak üçin şo taýda dogry döwleti gurmak üçin bu zatlar hukman suratda gerek. Süleyman'ın depterini açılı hatap şu nemelerden roliklerden onun bilgi olsa yani comment şeklinde yazılýarmy ya telefon edilýärmi ya email bilen gönderilermi şu dosye açılı diýip hazap etmelim kan yani ben Galmurat. Yo açılyýan şu son çykdan goýdum da Süleyman'ın depteri diýip birinji sahypa, ikinji sahypa, indi beýlek ykballar, beýlek şahsiýetler barada kim näme bilýän bolsa, näme bolan bolsa getirsin şu diktaturan karşysyna ya şoňa soňra bildiriljek günäler şu. Halkary derejesinde. Yo. Öne bizde bar video, foto hemme çıklatlar düzelip durşma beýlek adamlar bar. Şular ýaly gelsin, howsarlarynyň, tanışlarynyň, bilişlerinden gelsin, jemläli, soňra diktaturan karşysyna. Ol ykdysady jenaýatlaryny hany çykardyk näçe milliardyny. Ola bar. Soň onu ýa halkara guramalyň üstü bilen ýygyna getirýärler. Indi ýöne biziň çeken halkymyzyň çeken insan ýetkisi bar. Bulan öweden kimde olmaly?
Ulan mesela cenayetin kim çekmeli? Cebirini, korkadan cebirler için o adamlar. Katı kâne olursa para. Gatken. Katı kâne. Adam yok. O türmelerde öldürülen 10 binler çadırlar. O biz özümüzde dege dip onu biz ağlap demedip görüm yok. Golün gatken yani eden yerin şu Süleyman Kıyalak, şu nereden Kıyalak. Bu en atalarına, onların hotarlarına baştağlığı diliyaz. O adamlar yaz cemiyeti birleştiren zattır. O onun adamlar toy yaz filan gidiyorlar. Demesi durmuşun ağır böyle medeniyetin bir tütünür toy yazı. Şoň üçin bir hostar çıkın birek. Şuayda gutorayelin kalbırat. Bu ben aytdım o tormal orada gutoralı. Başka da gitmeli işlemek yani. Bolya illeşler sağ olun görselin. Gitler Sağ sağ olun. Hiç yaxşı. Sağ olun yaşlılar. Kemine sağ olun vatandaşlar sağ olun. Sağlıkta görselin.